Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 25-nji ýulundaky sanyny. Halyk maslahatynyň başlygy Özbegistanyň prezidentini doglan güni bilen gutlady. Täjikistanyň 10 millionunji raýaty dünýäni. Kömürturşy gazyny özüne siňdirýän awtolog öňürli. Muhammed Ali'nin çempionluk kemeri satırlı ýaly habarlar getirýär. Gelin bolsa habarlarynda giň işleýin seredip geçeliň. Halyk maslahatynyň başlygy Özbegistanyň prezidentini doglan güni bilen gutlady. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Bu barada Özbegistanyň prezidentiniň medeniýet gollugy habar berýär. Halyk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň we türkmen halkynyň adyndan Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowy doglan güni bilen gutlady we Özbegistanyň paragatçylygyny, awadançylygyny, durnukly ösüşini we awadançylygyny arzu etdi. Telefon arkaly söhbetleşigiň barşynda türkmen özbek dostluk, hoşniýetli goňşulyk we strategik hyzmatdaşlygyň mundan beýlekde pogtalandyrylmagyna degişli meseleler aralyk maslahatlaşyldy. Şu ýylyň 14-nji 15-nji ýulunda Türkmenistanyň prezidentiniň Özbegistana amal aşyran ýokary derejedäki saparyna ýokary baha berildi. Ýol kartasy esasyna gazandan şertnamalary. Şol sanna orta möhletli senagat hyzmatdaşlygy maksatnamasyny, serhat ýaka sowda zowlagyny döretmek taslamasyny, ilkinji Sewit forumynyň we işe öýler geňeşiniň maslahatynyň jemler boýunça gazandan ilalaşaklaryň we şertnamalaryň iş ýüzünde durumşa geçirilmeginiň ähmiýeti belenildi. Netijeli parlamentara dialogyň netijesinde ýola goýulan işçiň gatnaşaklary uly kanagatlanma bildirdi. Söhbetdeşler Sewit gün tertibine degişli meseleler boýunça pikir alışdylar we şu ýylyň noýabr aýynda Özbegistanyň Samarkand şäherine geçirijek Türkiýe döwletleriň guramasynyň sammitini geçirmek meselelerini aralyk maslahatlaşdylar. Şeýle hem Özbegistanyň prezidenti Şawkat Mirziýowy 65 ýaş güni bilen Russiýanyň, Azerbaýjanyň, Täjikistanyň, Gyrgyz Respublikasynyň, Kazakstanyň prezidentleri hem telefon arkaly söhbetleşikde gutladylar. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Özbegistanyň prezidentini Aleksandr Nevsky ordeni bilen sylaglady. Şeýle hem Özbegistanyň prezidenti bilen geçirilen söhbetleşiklerde Samarkandda sentýabr aýyna geçirijek Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň döwlet başlyklarynyň sammiti aralyk maslahatlaşyldy. Täjikistanyň 10 millionunji raýaty dünýäni Doşanbe şäherindäki ikinji çağa dogulýan öýüne doglan we Firdaws adyny alan oglanjak Täjikistanyň 10 millionunji raýaty boldy. Şeýlelik bilen Täjikistan Merkezi Aziýada ýyla sany boýunça 3-nji orundy berkitdi. Täjikistan Respublikasynyň Saglyk goraýşy ýylaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň we Täjikistan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky statistika agentliginiň beren beýanatyna görä 10 millionunji raýaty enatasy Duşanbe şäheriniň Şohmansur etrabynyň ýaşaýjylary Faridin Baratow bilen Mahfirat Shakirowadyr. Bebegin kaykası daşar yurtta işçi bolup işleýär. Ejesi bolsa öý hojalykçysy. Firdaws atly çağı bolsa ýaş maşgalanyň ilkinji çağasyr. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmany täze doglan çağanyň maşgalasyny ýaşaýyş çagy bilen üçin etmek barada tawşyryk berdi. Duşanbe şäheriniň ýollaşysy Rustam Emomali ýurdun 10 millionunji raýatynyň ejesi Mahfirat Shakirowa 3 otogly täze ýaşaýyş çagyny sowgat etmek hakyndaky karary gol çekdi. 10 millionunji raýatyň maşgalasyna täze jaýyň açarny ýurdun premier ministriniň ornwatary Matluba Sataryan we Duşanbe şäheriniň ýollaşysynyň ornwatary Dilbar Adylzada goşurdylar. Täjikistanyň prezidenti öz gezeginde ýurdun halkyny ýylat sanynyň 10 milliona ýetmek bilen gutlady. Kömürturşy gazyny özüne siňdirýän awtolog öňürli. Niderlandlar padşalygynyň Tehnika universitetine diňe bir daşky urçawa ziýan bermen. Eýsem, menzil aşanda howadaky kömürturşy gazyny özüne siňdirýän elektrikli awtolog öňürli. Awtolog öňdürjileriň aýtmagyna görä, täze awtologyň has köp möçberde kömürturşy gazyny özüne siňdirmek bilen tapawutlanjakdygy ma'lum edildi. Zem topary bu awtology öňdüren wagty täzeden ulanyp bolajak plastik serişdelerinden peýdalandy. Ulagyň içinde ulanan materiallarym ekologiýa taýdan çydamlydyr.
Şeýlekem onuň aýnalarynyň ýerine polikarbonaat ulanyp, onuň daşky urşagy hat az zyýany da belenildi. Ulagda ýerleşdirilen maglumat dynjaş ulgamy, elektronika we ýagtylandyryş ulgamlary eslenlik wagty ulagdan aýryp, başga ýerde ulanmak mümkinçiligine eýedir. İşletmecilerin bellemegine göre ulag sagatda 60 km tezlikde giden halatyna ýyllyk 20.600 km ýol geçeni, bary ýogy 2 kg kömürturşy gazyny howa goýberýär. Şonuň üçin bu tehnologiýanyň tutuş dünýäde milionlarça ulagda ulanýan halatyny onu howanyň arasalanmagyna uly goşan dolar. Zem filtre 320 km mezgil geçenden soňra kömürturşy gazy bilen dolýar. Howadan sorluwadan kömürturşy gazyny ýürüýte çeleklerde saklamak mümkindir. Ýöne alymlar entek sorulyp alynan kömürturşy gazynyň näme kelip peýdalanjakdygy barada belli netije gelmedi. Ýöne şol kömürturşy gazynyň ekologik beton, sintetik ýangıç we plastik öndürmek mümkindir. Muhammed Ali'nin çempionluk kemeri satyldy. Ady riwayaty urulan Amerikaly boksçy Muhammed Ali'nin çempionluk kemeri auksionda satyldy. Ola bu çempionluk kemerini 1974-nji ýylda geçiren boks tutuluşlugyna gazanypdy. Bu kemerin tiyada eýesi onu satyn almak üçin $618 milyon teklip etdi. Başga köp teklip edileni bolman soň kemer satyldy. Ali'nin çempionluk kemerini Indianapolis Colts Amerikan futbol toparynyň eýesi Jim Irsay boldy. Bu barada Heritage auksion öýü habar berdi. Jim Irsay Muhammed Ali'nin George Foreman'y ýeňip, özüne gaýtaryp alan çempionluk kemerini satyn aldy. Şeýlekem bu auksionda Ali'nin çempionluk kemerinden başga bir neçe şahsy zatlary satyp çykarly. Bu auksionda Muhammed Ali'nin Joe Frazier bilen geçiren ýylyň tutuluşlugy boks duşugyna geýen ýapynjysy hem satyldy. Ma'lum bolýarly Muhammed Ali sport karýerasynda 61 tutuluşokda 56 ýeňiş gazandy. Muhammed Ali 2016-njy ýylda 74 ýaşyna aradan çykdy. Ene mehriban dostlar, Ata Watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmen neftiniň eksporty artdy. Birja täzelikleri, Türk işöwülleri awto benzin satyn aldy. Ýurdumyzda ilkinji UNESCO kluby açyldy. 25-nji ýyl ýyldızlar näme diýe? Günlük teleýnamy ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzyň giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müşdoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen gelmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Atawatan Turkmenistan prolajeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň enneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.